Xanxa öňde daýa hatyn, baqylygy ýazyp adyn, baglan eken asly zatyn, beýik ýüpek ýoly bilen. Gadymy amullun demirgazyga uran kerwenler Xarezm topragyna qadam battyrlar. Şol ýolly soňra şäherçe öwrülen Tahiriye galasy bar. Häzirki wagtda daýa hatyn diýilip tanalýan bu şäherde duş gelýän ilkinji kerwensaraýyň ýaşynyň 9-njy asyrdan gaýdýanyny, onu Qur'anyň Tahiriler hükümdarlygyny isatlandyrjy Tahir al-Hüseýinliňi taryhçylar belläp geçýärler. Bu ýeriň hükümdarynyň ören asylly aýaly bolupdy. Ýöne biri oň aýalyny münkür bolmak üçin hile guraýar. Hükümdar öýköläp, derwiş libasyny berip, öýüni taşlap gidýär. Baý hatyn uzak ýyllar ýan ýollaşynyň eýdine dolanyryna garaşýar. Şoň üçinem kıyın ýollary geçmek amatly bolar ýaly, çöl beýwanyny berk hem kaşan kerwensaraý gurdurýar. Bu ýerde gowy toýun bolmanlygy üçin gurulşy üçin kerpiçi mardan getirdiýär. Diýwar gallanlaryny işçiler hatyr durup kerpiçi elden ele geçiripdirler. Gurulşyň gidişini gynlap görşüni baý hatyn öz adamsyny tanaýar. Rivayetde aýdylýany şu. Kerwensaraý hakyna taryhy ýazgylar göle entip taplanok. Daýa hatynyň haçan gurulandygyny alymlar ýadygarlygyň özüni öwrenip mälim etdiler. Olar 11-nji 12-nji asyrlarda, ýagny beýik Seljuklar zamanasynda türkmen arheologiýasynyň bu ajaýyp ýadygarlygy bu tornukly görnüşe eýe bolupdyr diýen netijege gelýärler.